Salam eziz watandaşlar. Men şu wideony çekýän biperwaý Türkmenistanyň watandaşlary üçin. Şul owadan howuz, owadan öýler. Ýöne bu Türkiýede, Stambulda, Türkmenistanda däl. Biz şu owadan jaýlarda gul bolup işläp ýörüs. Türkiýäň çagalary şu owadan öýleriň çagalary şu howuzda suwa düşýär. Biziň çagalarymyz howuzyň nämedigini bilenak. Bizi gul bolmaga Haramguly mejbur etdi. Oňa-da özümiz günäkär. Näme üçin biz mejbur bolduk? Näme üçin biz hakymyzy talap edip bilemizok? Näme üçin biz watanymyzy gazanmak üçin göreşemizok? Döwlet adam üçindir. Türkmenistanda döwlet adam üçin däl. Ol haramguly üçin. Biziň agzybirligimiz ýok. Türkmenistany gazanalyň, täze Türkmenistany guralyň diýen düşünjämiz ýok. Geliň türkmen doganlarym, bizde-de şular ýaly owadan jaýlar bolsun, biziňem çagalarymyz owadan jaýlarda, şeýle howuzlarda suwa düşmäge gelişýä, haky bar. Watanymyzy gazanalyň, agzybir bolalyň. Aeroportda Aýmyrada ýaranjaňlap durmalyň. Aeroporda bilet üçin barsam, Aýmyrada bir ýaranjaňlyýa biziň erkek türkmen oglanlarymyz. Gelişjek zatmy şu? Siz dagy Watan üçin diýmeli. Aýmyradyň ýakasyndan tutup, sen konsullygyň işgäri dälmi? Açykla bu zatlary diýmeli. Ýok, gaýta tersine oňa ýaranjaklaýa. Türkmenistan watandaşyny daşary ýurtda goýup, ýollary ýapyp oturmaga hiç haky ýok. Haramgulyň atasy öýi däl ol, atasynyň mellegi däl. Ol biziň watanymyz. Türkmenistanymyzy gazanalyň, çagalarymyz sürünmesin. 2000 dollar berip Türkmenistana gidýärler. Bolsa sumkasynda 300 dollary bardyr artykmaç. Ol 300 dollaryňyz 500 dollar bolsun, şolar näçe güne ýetýär? Ýene-de egni gysyk gezmeli biziň çagalarymyz. Meniň oglum bilen gyzym diýýä. Eje meni aldyr Türkiýä, bizem işläli, sen bir özüň işleme diýýä. Sebäbi men bärde işläp görüp ýörün. Özüňçe ýok, başlyk bolan bolup, patron bolan bolup saňa buýruk berip durýa. Ýumruk ýaly çagasynyň hyzmatyny edip gezýäň. Men çagalarymy Men çekdim çagalaryma bular çekdirmek islemeýän. Şoň üçin hem täze Türkmenistan gurulmasy üçin watanymyzy gazanmak üçin urşa gitmeli bolsa urşa gitjek. Söweş bolsa söweş. Mert bir gezek öler. Namart gorkak her gün öler. Her gün ölenimden bir gezek ölenim gowy. Watanym üçin. Watanymyzy gazanmak üçin näme etmelem bolsa, men gatanjymy goşjak. Men bir aýal maşgala, men bir ene. Çagalarymyň, agtyklarymyň, Türkmenistanyň bütin çagalarynyň ezilmesini, biriniň gapysynda gul bolmagyny men islemeýän. Türkmenistanyň halky Türkiýede gezip ýören biperwaý halkymyz size ýüzlenýän. Watanymyzy gazanalyň, sizem gözüňizi açyň. Alty güni işläp, bir günem dem alşa çykyp, gije barlarda tans edip, TikTokda paýlaşyp özüňizi reklam edip ýörenden Watan üçin göreşiň. Namysdyr. Öz Watanymyza girip bilemizak. O ýerde bir narkoman haramzada oglam çekirtge islese ýola ýapýa, islese açýa. Näme o oň atasynyň öýümi? Watan biziň Watanymyz. Eger-de goşulmasaňyz täze Türkmenistan siz asylyp ölseňizem gurulýar. Şo wagtynda Türkiýede işlänler den hasap soralar. Näme üçin Türkiýede gezdiň, Türkmenistanyň içinde bolsaňa itlerden gorkýoňyz diýerdiňä, item wepaly bolýar, itçe-de ýoklar. Näme üçin goşulmadyňyz diýen wagtynda, watanyňyzy gazanmak üçin göreşmediňiz diýen wagtynda näme diýjeksiňiz? Men Gurbangulyny söýýän, islese öýden gyzymy äkitsin. Serdara berjek, 48-nji aýal edip alsa-da diýjekmisiňiz? Ýa syýasata goşulmaýan diýjekmisiňiz? Öňräk iki sany oglan gepleşýär. Aý diý täze Türkmenistan üçin sen şeýle göreşýäň näme edýäň? Äý indi näme etjek eýse? Özüňkä mäkäm bolubermeli da diý öz gyzlaryňa diý. Gyzlaryňy näme etjek öýüňden çykarmany gulplap goýjakmy aýal gyzyňy? Türkmenistany şeýdip jelephana öwürdi haramgul diýip gulplap goýjakmy ýa demirden türsük tikdirip berjekmi? Indi gyzlaryň, aýal gyzlaryň haky ýokmy? Arkaýyn gitjek ýerine gidip, gelip, arkaýyn gezmäge olaň haky ýokmy? Erkek çykmaly daşarda, gyz çykmaly däl. Owganystan etdiňiz, biziň bar erkeklerimiziň özi Türkmenistany Owganystan etjek bolup çytalaşyp ýör. Iste, isleseňiz kellesine bir prostin zadam büräp goýberiň. Ýöne bul aýdanlaryňyz bolmaýa täze Türkmenistan gurulýa özem az galdy. Eger uruşmalam bolsa, atyşmalam bolsa, ölmelem bolsa Türkmenistan üçin göreşýäs. Sizem oturyň bir burçda. Diňe telefonjyk oýnaň, tiktoga giriň. Aşkym de aşkym bolup gepleşiň. Ol aşk nirä çelli? Türkmenistana barandan soň diýjekmisiňiz? Bärde aýdyňyz-da bir zat diýseň, Burası Stambul diýeňiz. Türkmenistana barandan soň näme diýjeksiňiz? Orası Stambul diýjekmisiňiz? Watany bolmadyk adam ölden tapawudy ýokdur. Biz watanymyz üçin uruşmalam bolsa taýar. Bir aýal hökmünde, bir ene hökmünde çagalarym üçin, Türkmenistanyň ýaş çagajyklary üçin, diňe öz çagalarym däl, ähli çagalar, ýaşlarymyz ezilmesin. Ýaranjaňlar, belki siziňem biraz bulary diňläp, belki biraz namys edersiňiz. Watan üçin diýersiňiz. On bäşinji iýulda tankyň öňüne özüni atdylar. On bäşinji temmuz köprüsinde ýurt agdarylyşyk boljak boldy. Şo wagtynda bilýäňmi, Türkiýäň halky ýöräp barýan tanka dyrmaşyp, çykyp, gaçany üstünden tank ýöräp geçdi. Şonda-da hiç haýsy pes edenak. Siziň näme şolardan aýagyňyz kemmi, eliňizmi, onki müçäňizde niräňiz kem? Biziň erkeklerimiz diňe oturan ýerinde sögünip geplemeli bolsa, aý ejesini pylan edeýin-de, aý pylanyny, doganyny pylan edeýin-de, sögünmek bilen iş bitmeýär. Gurbangula öýüň içinde oturyp ejesine ýüz gezek öýlenseňem Gurbanguly ýoly bilen ýörýär. Öýdüp sögünip geplände näme diýip bigaýratyň diline geçýämiş gaýraty-da. Sebäbi özünde gaýrat ýok. Diňe war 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 sögünip geplemek, oturan ýerinde jaýyň içinde ýöne paşyr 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 edip höküm sürmek ýa-da bir zada gahary gelen wagtynda turup heleýini tutup urmak. Şony ýalak. Ony ýalak etmeli dälde watanymyzy gazanalyň, halkyň gözi açylsyn, gyzlarymyz okasyn, okajak diýip ylgasynlar. Diplomly boljak, menem bir kärhana eýe boljak diýip ylgasynlar. Aýal-gyzy öýden çykarmaly däl. Nätjek eýse diýip gepläp, nätjek eýse diýen wagtynda agzyna bir depseň şon ýalak samsyk erkekleriň. Ýene-de erkek diýip sallabam gezip ýör. Jalbyr geýenden erkek boljak bolsa, Türkiýede bäri işlemäge gelenden soň aýal-gyzlarymyzyň hemmesem jalbyr geýýär, o zamanda bizem erkekmi? Hudaýa şükür, şon ýalak watanyna düşünmeýän erkekleriň onsuna degýä biziň gaýratymyz. Olar otursyn sümreýşip, aşagyna bakyp, biz gaýrat edibereliň. Hoş sag boluň watandaşlar. Täze Türkmenistany guralyň, gaýrat edeliň. Watanymyz üçin göreşeliň.